Salam vatandaşlar, men şu kıskacık videomu katken adam diyecekler. Haramoğlu Berdi Muhammedova yüzlenmekçi şu videomun üstünden. Haramoğlu Türkmenistan toprakları sen ata-babaňdan galan mirassa bizim habarymyz ýokmy ýa-da. Eger şol saňa miras galanam bolsa sen bize tapusyny görköz, dokumentlerini görköz. Bolmasa da topraklarymyzyň üstünden hem halkyň üstünden hem haram ellerini çek. Prezident saýlajak bolsaňam dowmaňy kada kanuny düzgüne laýyklyk det. Bilmeýän bolsaň arkaňdakylardan sonra. Bolmasa internete girip lakluk etmeni bilýän daş töweregiňde goňşy ülkelerde nädip saýlaw geçirdiler, şonu öwren. Belki sen kellen çatýanam däller şoňa. Kada kanuny düzgüne laýyklykda geçir. Saýlawa da soňam Türkmenistanyň ähli halky gatnaşmalydyr. Yurttaşyna Türkmenistanyň 4-den 3 bölegi yurttaşyna gezip ýör. Yurttaşynaky halkyňam ýygyna aç ýollary. Hemmämiz içerik gireli, ondan soň saýlaw geçirmeli. Ondan soň serdaryň garşysyna Serdar Can diýip ýeke özüni goýmaly. Başga da canlar bar, ýaşlar bar. Ýaşlara ýol bermeliýän. Töwereme gatgowy ýaşlanmaly bar. Akylly, bilimli, ilmli, hemem hajyly, watany, halky, millet üçin eline baryny etjek, janyny aýamajak oglanlanmaz, gyýlanmaz bar. Eger prezident seçmeli bolsa, ýaşlara ýol bermeli bolsa, ana şolar bar. Başka ýaş tap bilmeýän bolsaň, ne biz ertýät ýaşlar sen ýollar aç. Ondan peýgamber ýaşyna ýetdim men zat diýen bolup peýgamberimiziň adyny asla agdyňa alma. Eşitdiňmi? Peýgamberimiziň adyny sen agdyňa alma. Sen peýgamberiň ummaty däl. Sen peýgamber ummaty däl, sen Ezrail ummatam diýmeli. Agdym baranok. Ezrail emmer Allahyň yaradan melegi. Sen bir wagşy haýwan sen bilemok kimligiňi. Peýgamberimiziň adyny asla agdyňa alma. Sen peýgamber ýaşyna ýetirmän, ýoguna ýanan ýaşlaryň gany bar elinde, sen şonu bilýänmi? Peýgamber ýaşyna şolaram ýetmeli diýip ýatla. Oturup turaňda bir. Peýgamber ýaşyna ýetirmänjik ýoguna ýannym da şu ýaşlaryň diýen pikirlerin arasynda. Ana saýlawam geçirýän bolsaň ýollar aç. Aç ýollar